paytahtına ve vilayet merkezine Mehriban arkadağımızın hem de arkadağlı serdarımızın sayesinde atavatanımız yine de güllülevetsin, pazarlavetsin, gün-günden ösýär, özgärýär. Biz dünya türkmenleri hem buna guwanýar, begenýär. Toylar hem toylaşdyn, gutly mübarek bolsun toylar. Dünya türkmenlerinin sanperwer birleşigiň düýbi tutulany bäri men gatnaşýan çarelere we görýän atavatanymyzyň ösüşlerini, özgärlerini. Gaty tapawut köp o wagtlarda mene zatlar ýokdy. Başlanğıç wagtlarynda indi biz görýäs, nähillerni terege köşünde aýlanyp ýörüs. Bu atawatanyň ösüşi hemmesi atawatanymyzda çykýan zatlar görkezlip dur, bir gaty bir begenç, gowanç biz dünya türkmenleri hem gowanýar atawatanymyzyň ösüşine. Kahraman hem mehriban arkadağımızı hem de arkadağlı serdarımızı külli Türkmen halkımızı garaşdyrlyk bayram yetip gelýän garaşdyrlyk bayram bilen hem dünya türkmenleriniň sanperwer birleşiginiň maslahat et bayramçylyklar bilen tüýs ýürekden gutlaýar.